Hemmäňize salam dostlar gowmy ýagdaýlaryňyz inşallah gowudyr bu wagt men Azerbaýjanda. Türkmenistana Azerbaýjandan selamlar. Eý eý dünýäňiz öýe barýançaňyz. Türkmenistana salamlar. Azerbaýjanyňam bir obasynda, adyny bilemok-da, Ýeni Türkan diýip geçýär, ýalňyşmasam. Biz şu wagt aýlanmaga çykdyk joralam bilen, öýde bile galýan joralamyz bilen. Şeýle biz nirik barýas? Höwsan diýip bir ýer bar eken, Höwsan. Ýagny biziň Howsan diýen ýaly, şon ýaly bir ýerimiz, ýeri bar eken. Oňa awtobusly gitýäs. Awtobusyň bahasam bir Nähili diýsem, 50 köpük-dä. Bir manat däl-de, 50 köpük. Ýagny bir 5 manat ýaly bir zat bolýar, ýalňyşmasam. Şony berip, bazara gitýäs we size bazarda nämeler satylýar, bahalary näçe, olary görkezmek isledim. Şeýleräk, bu wideodan daşlaşmaň. Size Bahalaryny gymmatmy arzanmy olary görkezjek nesip bolsa. Biz ikimiz çykýas şu wagt. Bahar! Nirä barýaň? Biz obada. Nirä? Nirä barýaň? Obadan şähere. Nä dostlar, Hazar deňzi, ýagny men Türkmenistanda wagtym Hazar deňzini görmändim, gitmändim Balkana. Bärde Azerbaýjanda görmek nesip etdi. Şolar ýaly. Şu taýlardan, şu taýlardan geçip, nesip bolsa bir gün deňiziň gyrasyna aýlanmana geleris. Ine dostlar geldik. Ady Günel ticaret merkezi diýýär. Tipa AWM ýaly söwda alşyryş söwda merkezi ýalyrak. Şeýle. Ine şeýle zatlar bar eken içinde diňe geýim gejimler. Şular ýaly 25 manat ýany 15 dollar da 15 dollar ýapady da bu 15 dollar. Ha. Şu üst aşak futbol kol nemeler şeýle bolýan eken ikisi bile şeýle. Şuny ýaly mellesem owadan şeýle. Onuň aňyrda maýkalary gördüm. Olaram 3 dollar ýaly bahasy bar eken. Ine şular ýaly komplekt berýärler. Üst aşaga. Şeýle. Biziňkilerem eşik alyp dur. Bir gelnejemiz Polşa wiza aldy. Oňa balak zat alýar. Ine çaga eşiklerem bar eken. Şeýle 5 manat ýagny Diňe ýeke öýtýän ýöne bular ýekeje batnikmi diýilýär şolar. 3 dollar ýaly. Şeýle. Ýani siz görýän manatlaryňyzy 1.69-a bölüp bilýäňiz. Hop şu bahalar şeýleräk. 10 manada bar, aňyrda 20 manada bar. Ine şular ýaljak. Şeýle köwüşlerem bar eken 20 manada, ýagny 10 dollar zatrak bolýar. Şuny göwerdim-de. Almagam isleýän. Şeýle. Köwüşler. Şuny göwerdim-de göreýin. Ine bärde-de çagalaň magazin, ondan şeýle moda zatlary bar ekeni. Şeýle. Ýaňy köwüş gördüm. Ýagny sport köwüşleri. Näçe dollar? Ýagny 10 dollar zadrak. 20 manat ýagny. Ýagny tek galypdyr, oň üçin arzan eken. Almak isledim-de. Soň bir ýerde alaryn diýip pikir etdim. Şu wagt biri bar bolansoň aýagymda. Napoleonlar bar eken. Şeýle kiçiräk şäherçe, ýagny Peşanaly ýaly bir ýer. Seret. Ha, bular Peşanalyny bilenok-a. Seret, şu ýer Peşanaly ýaly gerek, şäherçe. Şon ýaly, ha. Hili özüm Türkmenistanda ýaly duýýan. Ýani öýleri zatlaram biziňkä meňzeş. Hany ho taýda Tito, neme Titowa men nirik meňzeýär Maryň bir zadyna meňzeýär seret. Jaýlara seret. Maryň binalaryna meňzeýär. Sebäbi olaram bizem Rus Orsýetiň. Koloniýasynda bolanymyz üçin köp zat meňzeýär, öýleriniň gurluşlary. Ol AWM Maryň belendi ýalydyr bärde. Belendem ula mundan. Aý indi ýene-de. Maryň belendi uly mundan. Ynha-da supermarket. Indi nirik barýas biz? Näme iýýäs? Döner ýa başga näme? Dostlar şeýle bir restorana geldik nahar iýmek üçin. Menýuny görkezmek istedim. Naharlarymyzy sargadyk. Gelensoň onam görkezerin. Restoran şeýle eken. Näme diýýär? Fadak Alewi restoran. Geliň size kän uzaltman menýunam görkezeýin. Siz gürrüň gürrüň ediberiň arkaýyn. Rugsat bar. Onsoň bar diýdim. Näme sargadyk-aý biz? Hä, ony görkezmek isleýän. Ine biz şuny sargadyk. Näme diýýär, şaurma sargadyk. 4 sany, ýagny 3-den tipa 2 dollar birazjyk geçýär. Dogrumy? 2 dollar birazjyk geçýär. Ýagny gymmat geldi maňa, onda 2 dollar geçýän bolsa. Gymmat. Gymmat, awa. Ondan şuny sargajakdyk aslynda limuzin, o-da bir 3 dollar zada bardyr bu-da. Neyse şon ýaly bahalaryny görkezýän diňe. Onuň buň bahasy, ýa siz görýän bahaňyzy bir nokat 69-a bölüp bilýäňiz. Gamburger, burgerler bar 7 manada. Ine birem kartoşka fri sargadyk. Oň bahasam şeýleräk. 2 dollar biraz geçýär. Ondan kola sargadyk. Olar gelensoň obşi bahasyny aýdaryn. Şeýle lahmajunlaram bar eken. Ýani pide-de bar. Ýani Türkiýäň zatlaram bar eken, pizzalar bar, bahalary şeýleräk. Ýani hemme zat köp zada bar eken. Ýani çorbalar bar, türkleriň çorbalary. E, krasavçik. Seredenok size. E, ýakşykly. Sere gülýär. Şeýle. Gel buraya. Yüz verme dökýän size. Bäriniň oglanlaryň owadan gözleri bar tüpbalam. Gözleri uludyr bulan. Hany baklava bar, katmer bar, sütlajam bar. Künefe, ha katmer diýen künefe, İskender hem bar eken. Ýöne seret, şu arzan meň pikirimçe Türkiýe görä. Türkde 150 man, 150 baht. Niye? Ne doğrudanım şu katmer, o katmer reklam edilýär. Künefe ýok, katmer däl. Bil. Künefe, katmer nirde? Katmer ýok. Katmer şu. Näçeden aýol? Ha, hawa katmer ha şu, hawa. Bil katmerle bileme bahasy ýazylma diýe bäri. Künefe 5 manat diýe ýöne. Şo şoňky bolaýmasyn ikisiniňkini. Künefe bile, künefe şu zat. Künefe şolar. Künefe şu. O katmer dört burç bolýar ha, bir hili dört burçlar. Hawa, haw. Beh. Maňa hawa diý. Ne biram kelem dolamalaram bar eken. Altydan. Bu 2, 4, 5 dollara ýakyn bolýar bu. Kelem dolama. Şeýle. Hawa, kelem dolama. Kelem dolama däl. Kelem dämi şu? Kelem dolama. Üzüm dolamamy ýa üzüm ýaprak? Kelem, kelem diýip otyr-a. Sarma diýen şo. Eý, kelem dolama diýip dur. Evet, towukly şaurmamyz geldi. Şeýleräk eken. İçi, hawa, içi şeýleräk. Frinem, hawa. Olam dyndyk diýen ýaly gaty ajygypdyrys. Muny boluşy. Ynha. Aý gelseňiz geläýiň. Reklama däl ýöne. Pula berenoklar. Pul, ýok, puluny berip iýýär. Dostlar, jemi şular ýaly näçe çykdy? 23 nokat 20. 14 dollar, 14 dollar ýaly zat boldy 4 kişä. Gel buraya Senin gel. adın nedi? Adı näme? İsmin ne? Adın nedi? Söyler misin? Düşmezlere salam var. Bu da bizim komşumuz çıktı. Yakındaki. Azerbaycan'dan düşmezlere salam var. YouTube'da Teşekkürler. görebilirsin Ben özünü. bakımda bir bakım görüm ne çekse. Çilek alın mı? Çilek alyk yankı miwe satýandan alyp golün. Olam bizim komşumuz eken. Neme diýä? Zat diýä. Näçe kişi galýaňyz gaty erbet sesiňiz gelýär diýä. Gaty begendi komşumuz bolup çykan üçin. Ana samolyot gelýär almana. Şeýle lavaş aldym. Içinde 10 sanagy bar. Yani 1 manat, e, o da bir 60 sent ýaly bir zat bolýar. 10 manat ýaly, 11 manat ýaly. Näme aldyň Bahar? Kimden aldyň? Goňşudan. Yakışıklı bir Demem näçe aldyň aý näçe aldyň aý? 6. Näçe kilo? 6 manat. Her bir kredi geçti. Kaç lira yarım? Spasibo. Lavaş aldım ben. Bir manat. Yine lavaşlara goýulay. Ey ey dünýäňe de barýan çaňyz. Ben almam. Elin alayın mı? Polşa gitýän elin. Polşa yani şey, Polşa var ya. Şöyle baydakdan doldurup durlar içine. Yaş oynavutayım. Türkiye'de kendi oynadım. Bakalım. Şansım daha olsa. Aslında şöyle, dur şunu göstereyim. Şöyle oynarken oynayan, aslında siz oynamam yani yine de. Üçüsü denk çıksa şunu utacağım. 100 100 manat, 1000 manat. Çıkmaz değil mi? Çıkmaz bence. Çıkmadı değil mi? Durun durun durun. Çıkmayacak gibi. Neresine bakıyorsun ya? Üç tane çıkması lazım. Neden 3 tane 3 tane çıkması lazım. Kaç tane? 3 tane. Ha üç tane lazım. Şunlar mı? Fark etmez. Yo çıkmadı ya. Çıkmadı bu nedir? 40. 40. 40, 40, 10, 10, 25, 100 yok. Burada da bir şey belki. Yok. Yok hayır. Bu bu da var değil mi? Ha orada da var. Oranı sil. Orası da var. Bakalım bakalım yoktur. Yok. Çıkmadı. Bakayım. İçime atıyor. İçim olsun. Çıktı mı ki? Başına çıkır sizi. Benim kardeş baksın. Bakayım. Yok. Çıkmadı. Buraya manat mı olması? Para gerekiyor? işareti lazım. Şanslısın. Bizim şansımız yani. Yani şu şanssız ona gelsin. Sana Azerbaycan'dan selamlar. Aa, teşekkürler. Son energiya içecek aldım. Edil e, içip gördüm de tamam ne men de goşa çınarı men de men fikrimçe şeylerek. E, yankı kiçicik kıydı. Saradık golün. Şu gol diye şunu arkası. E, küçüğü içeceğim tamam mı? Neyse şu an yağlı bakasam bir manat. Yani 11 manat. Hava. Türkan hava bile veriyor. Turhan sallan. Özümüzem han havuzdan geldik. Yok yok sana. Ha han havuzda. Havuzdan havuzdan geldik. var ya. Olar arka arka planına gürlemeli bolýarlar sebäbi ýüzlerini görkezmek islanoklar. Onam aýdyp geçeyim. Ne dostlar Azerbaycan'ın puly şeýle e, arkasynda da hemmesiniň arkasynda Azerbaycan'ın kartasynyň tutýan meýdanynyň territoriýasy we kartasy we şolar ýaly. Kömürlük gözledi de şu dayıda. Nenem ola? Al senem Kemal aýma. Merve salam dostlar. Yine e, haber deňzidi. Azerbaycan'dan görmek var etdi. Çok tane vakit gitmedim Balkana. Yani ben de görmek nesip oldu. Dostlar hemen salam. Oňa daýlanlar. İnşallah olur. Ýene Baku akşamından Azerbaycan'dan hemen salam birazcık soğuk işleyen için. Şeker haber bekle. Akşam ailen Agşam aýlanmaga.